Zarina Atayba. Ödüňem bilýän öz ýagdaýyňy. Ödüňem gylyň üstüne dursun. Ya sen näder biri üflese gidýäň sen. Sen gyd. Gidýäň. Sen şu zatlara düşünüň okmy? Näme üçin goşuldyň? Bir oýnadyňyzda da kim bilen oýnatýanyňyzy bilmeli. Ýöne men bir zat söz bersem, sözümde durýan adam. Erkek ýaly häsiýetlim bardyr. Bir zat söz berdimmi, sözümde duraryn. Başarmaýan da adamam söz bermeýän. 48 saat wagt berýän. Eger etmeseňiz, başgaça gurlaşaryn. Şu ýerdäki şu nomery görkezýän saňa. Şu nomery gowja bellap gal. Haýsy slujban, haýsy daraň nomerdyny Google'a gireňde görersiň özüň. 48 saat wagt berýän. Eger publiçni öňe çykyp bagışla öyle çarewe diýmeseňiz, düşünüklümi? Öyle çarewe bilen näyle oýnatmany görkezjek men size. Türkmenistan'dan gidip Amerika'da yaşasın. Amerika'dan sonra yine başka Kanada'da yaşasın. Tapavut yok. Saçını itkere kraskalasın, kessin, ütkösün, yöne mazgısı ütkömez. Hiç açanam. Şol kirli yürek, şol kirli mazgi, şu palçığın içinde yalak, olaram şöyle desem şonu yalay. Bundan ne olay? Onunla akıl yok, ana ni intelektual ni derecede ayal. Onunla yok bir hilek bir diyeyinle. Akıl taraftan ösmedik ayal. Oğlu görülmen, oğlu bu çekip çıkın yolu diyer, son yalak. Onkom görülmen, bak desen birden vurulup Amerika düştü. Ondan çıdan ok, ne edeceğini bilen ok. Значит, onun yüreğine gryaz jest. Yüreğindeki gryazı bilen, nerede publiçine öne çıkıp, illere akıl verip bile. Bu tete interesine, doğru mu? Hiç yok, 48 saat ana yaman kıyan vaqt verip dur, вообще-то. Nerede bile 12 saat, даже 24 saat diyecek de, 12 saat. Любой миграция джанесин, что всемирный суда джанесин. Кто я и кто она, я могу доказать. Kutoruna kendine gıysedin, hiç yeriniz, havarınız yok. Bir ziminit bir adam gurlasa da sana ananmadılar, потому что sen tanan okulur. Luppa hemmesi 3000-4000 adam görmağın anır. Onu öngdönmer ol geçeri, ona deyip, ona zopamoyka. Adam başka, intek on informasiyalarım kan. Senin için oturup çöple ya sözü, on bin görküden nomuru, hemen nomuru, o dünyanın nomuru mu, ya öcesinin nomuru mu? Ot bilen, odun özü bilen oyun etiye habarından yok, o özü bişçeginden. Yani men olga çarını yalık, bir yerini talap, bir yerini ütüp, ya bir yerinin maşgalasını yumurkaydan adam derla. Pikir etti, zarine bir yeni lokma. Ay bir diyer, korkudur, özü bir yani Avrupa vardı, bir süngemeyde çatıysan korkur. Men kanımda Kürt kanı var. Kürt kanı var, öňüden 10 sany avtomatly duraysın. Men sonuna da öňe gidiyenlerden. Просто она не знает, что kim bilen oýnady oturany. Agzyna ağam gelse, qara da gelse samra otur. Olaýala bil baglap, amanıp öňe çykarýala ýa-da lekene. Kas öz sözü bilen özü dokazat etdi. Umstony peslikde kellesiniň palawmydygyny düşünmek bilen istaýdy.